Esselamu Aleyküm izleyiciler, Türkmenistanlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bugün yine de Kur'an-ı Kerim'in 18. suresi olan Kehf suresi bilen devam ederiz. Netip olsam. Kehf suresi inen Mekke'de inen sürelerden ol 110 ayetten ibarettir. Bu sürede 3 sany ibratly kıssalar barada görüň berdiler. Olaryň birincisi Eshabul Kehf, ýagny gowak yaranlary kıssasy bolup, onda din imanlaryny gorumak üçin zalim bir hökümdaryň süteminden gaçyp bir gowaka giren we Allahyň isle ýaradasy bilen ol ýerde 309 ýyllap uhlap eten 7 sany dindar ýigidiň ahwalaty hekaýat edilýär. Halkymyzyň arasyna ol 7 dindary 7 veli diýilýär. Bu ýagdaý sebäpli süre Kehf gowak süresi diýip ad berilipdir. İkinci kıssada Musa aleyhisselam peygamber bilen özüne Allah tarapyndan ilim berilen Hıdır aleyhisselam arasynda bolup geçen ahwalat barada görüň berilýär. Üçüncü kıssada bolsa Zulkarneyn aleyhisselam hakynda we onuň ýörüşleri dogrusynda söz açylýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Kitabı Kur'an'ı bendesine Muhammed'e aleyhissalatu vesselam'ı indiren ve onda Kur'an'da hiçbir egirlik koymadık Allah'a hamdü sena olsun. Allah bu kitabı Muhammed'in aleyhissalatu vesselam insanlara onun huzurundan gelecek güýçli azabı duydurmak için ve yaxşı işler edýän müminlere gözel syýlagyň bardygyny boşlamak için hak kitap indirdi. Müminler syýlag berilen, ol ýerde cennette ebedi galyrlar. Şeýlehem ol bu kitabı Allah oğul perzent edindi diýenleri äge etmek üçin indirdi. Olaryň we ata-babalarynyň bu aýdýan toslamalary barada hiçbir ilim maglumat ýokdur. Dillerinden çykýan söz nähili agyr sözdür. Olar yalandan başga zat sözlemelerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olaryň bu söze Kur'ana iman getirmeýändikleri üçin sen olara gynanyp özüňi helak edäjek bolýarsyň. Tahqiq biz olaryň haýsysy ýaxşy işler edýärkä diýip synamak üçin ýeriň üstündäki zatlary dünýä değişlip bezek edip koýduk. Tahqiq biz bir gün onuň üstündäki zatlary gurap ýatan topraga, takrap ýatan çöle öwüreriz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ýoksa da sen diňe gowak we rakym atlar ýazylan ýadygarlyk ýaranlary baradaky wakany biziň gen galdyrjy mucizelerden diýip oýladyňmy? Düşündiriş. Kehf dağın gowagy diýilmegini aňladýar. Rakym bolsa hadis kitaplarynyň gürrüňleri edilýän 3 kişidir. Bir gün 3 sany adam ýagyşdan gaçyp gowaga girýär. Şonda uly bir daş togalanıp gelip gowagyň agyzyny ýapýar. Çykgynsyz ýagdaýa düşen bu 3 kişiniň her haýsy özleriniň Allahyň ýoluna eden ýaxşy işlerini ýatlap, özleriniň sowap amallaryny araçy edip, gowagyň agzyndaky daşyň aýrylmagy üçin Allaha ýalwaryp dilek edýärler. Ahirine gowagyň agy açylýar. Yigitler gizlemek üçin gowaga girenlerine ey Perwerdigarimiz, bize öz huzuruna rahmet nesip et. Bizim şu ýagdaýymyzdan dogruluk bilen baş alyp çykmamyz üçin çykarga taýarla diýdiler. Biz gowakda olaryň gulaklarynyň üstüne ýyllap perde wurduk, uhlatdyk. Soň olaryň gowakda näçe wagtlap uhlandyklary barada jiderleşen iki toparyň haýsynyň olaryň gowakda galan wagtyny has-dogry hasaplaýandyklaryny bilmek üçin olary ýigitleri diriltdik, oýandyrdyk. Düşündirişi ayatda agzalýan iki toparyň ashaby Kehf'in özleridigi ýa-da olar uykudan oýandyrlandan soň ýanlaryna gelen adamlardygy aýdylýar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz sana olaryň habaryny hakyky bolşy ýaly edip beýan edýäris. Tahqiq olar özleriniň Perwerdigarine iman getiren ýigitlerdi. Biz olaryň dogry ýolda berk durmaklaryny hasta arttırdık.
Biz onların kalplarına bir ınam ve ınamına bolan ikrar bilen bagladyk. Olar hökümdaryň öňünde dik durup, "Biziň Perwerdigarymyz asmanlaryň we ýeriň Perwerdigaridir. Biz hiç haçan ondan başga Hudaýa ýalbarmarys. Eger şeýle etsek, taky onda biziň dereksiz, boş söz aýtdygymyz bolar" diýdiler. Ine biziň şu kowmumyz ondan başga Hudaýy tutundylar. Käşke olar olaryň Hudaýlygy barada äşkär dile getirsediler. Eýsem, Allah yalan ýönken kişiden has zalim kim bolup biler? Yigitleriň biri indi olardan kapyrlardan we Allahdan başga olaryň ibadet edýänlerinden daşlaşan bolsaňyz, onda gowagy girin. Perwerdigaryňyz siz üçin öz rahmetini ýaýsyn hem de size işiňizde ýeňillik döretsin diýdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger sen şol ýerde bolsadyň, gün dogan wagtynda olaryň gowaklarynyň sag tarapyndan meýil edýändigini ýaşanma bolsa olaryň çep tarapyndan günüň olara ziyan ýetirmän aýlanyp geçýändigini görerdin. Olar gowagyň giň ýerindediler. Bu Allah'ın alamatlarındandır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah kimi doğru ýola uğruktursa, ine ol doğru ýola uğrukturulan kişi bolar. Kimi azaştırsa, yani hiç haçan Allah'dan başka onun için doğru ýoly görkeziji dost, himayetkar tapmarsın. Olar uklap yatan hem bolsa, sen onları görsen oyadır öýdersin. Biz onları sağ ve çet tarapy öwürýärdik. Onların itleri olsa, bosawada ayaklaryny uzatyp ýatyrdy. Eger sen onları görsedin, onların bu ahwalatyndan biçak gorka düşüp, hökmän gaçyp ýerine dolanardyn. Ine şeýdip, biz onları gowakda saklanymyzdan soň özara soraw jogap alışmaklary üçin dirildik. Olaryň biri, bu ýerde näçe wagt kaldyk diýdi. Beýlekler bir gün ýa-da bir günüň az salymy galdyk diýdiler. Olar siziň näçe wagt galanyňyzy Perwerdigaryňyz has gowy bilýändir. Indi şu kümüş pul bilen biriňiz şähere gidin. Görsin, haýsy tagam has päkize lezzetli bolsa, şondan size azyp getirsin. Şükär bolsun, hiç kime bildirmesin. Çünkü olar sizi tanap, gola salsalar, daşlarlar, ýa-da dinlerine gaýtararlar. Şeýle bolanyny siz hiç haçan halas bolmarsyňyz diýdiler. Ine şeýdip Allah'yň gaýtadan diriltmek baradaky wadasynyň hakdygyny ve anyk sagadyň kıyamatyň geljekdigi barada şep şüphäniň ýokdugyny bilmekleri üçin insanlary olardan habardar etdik. Olar şäher halky ashaby Kehf bilen baglanşykly edilmeli işleri barada öz aralaryny jedelleşerine käbirleri olaryň gowagynyň üstüne bir bina gurun. Ýene olaryň Perwerdigary olary has gowy bilýär diýdiler. Olaryň işleri bawata jedelleşip üstün çykanlar bolsa elbetde biz hökmän olaryň gowagynyň üstüne meçit kurarys diýdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kapyrlar, Yahudiler ve Nasraniler, olar üçtür, dördüncüleri itleridir diýdiler. Olar gaýyba daş atyp, aňyrsyna ýetmän, olar 5'tir, 6-njyları itleridir diýdiler. Ýene de 7'dir, 8-njyları itleridir diýdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, olaryň sanyny Perwerdigarym has gowy bilýär. Az gowy bilýändir. Olary bilýän azdyr. Sen kapyrlar bilen olar barada açyk ýüzle jedelden başga jedele girme. Sana wahy arkaly öwrüdilen maglumatlaryň çäginden çykyp jedelleşme. Olar hakda olaryň kapyrlaryň hiç birinden sorama. Hergiz bir zat barada men muny ertir hökmän ederin diýme. Diňe Allah islesedi. Unutsaň ýadyňa düşen destine Perwerdigaryň ýadyňa sal hemde şonda Perwerdigarym meni mundan has ýakyn bolan az wagtda ýetip bolýan dogry ýola görükdirerdi. Olar gowaklaryny 300 ýyl galdylar we muňa ýene 9 ýyly goşdyk. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, olaryň näçe wagtda galandygyny Allah has gowy bilýändir. Asmanlaryň we ýeriň gaýyp maglumatlary onuňkydyr. Ol ähli zady görýändir, eşidýändir. Olar üçin ondan başga dost, ýardamçy ýokdur. Olar hökmüne hiç kimi şärik etmez. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Perwerdigaryň kitabyndan sana wahy edileni indirilen ayetleri oka. Onun sözlerini üýtgedip biljek ýokdur. Ondan başga hiç hili pena tapyljak yer hem ýokdur. Onun razylygyny isläp, ertir akşam Perwerdigaryny ýalbarýanlar bilen bile
Sen hem sabır et. Dünya yaşayışının zinatını, sapasını isläp, gözlerini olordan başka yana soğma. Kalbi bizi zikir etmekten, yatlamaktan gapıl galın. Öz hay hövesine eğleyen, günäsiketten aşan kişiye uyma. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hayt, bu Kur'an Perverdigarimizden gelen hakikattir. İslen kişi iman getirsin, islen kişi inkar etsin. Tahqiq biz zalimler için daş dövregi diwarlar bilen goşulan ody dowzaky taýýarladyk. Eger olar dowzakda su içmek üçin haýyş etseler, olara yüzlerini eren magdan ýaly gowurup barýan suw bilen ýardam berler. Gör ol nähil erwet içkidir. Ol nähil erwet söýüniljek ýerdir. İman getiren we ýaxşy sowap işler eden bolsa, elbetde biz ýaxşy işi eden kişiniň sylagyny puç etmeriz. Olar üçin aşağıdan deryalar akýan adyn cennetleri bardyr. Olar ol ýerde altyn bilezikler bilen bezenerler, inçe we galyň ýüpekden dokulan ýaşyl libaslar giyerler. Ol ýerde tahtlarynyň ol ýerde altyn bilezikler bilen bezenerler, inçe we galyň ýüpekden dokulan ýaşyl libaslar giyerler. Ol ýerde tahtlarynyň üstünden söýünip oturarlar. Nähil ajab, sogap, sylag ve nähil gözel söýüniljek ýerdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara iki adam baradaky tymsaly mysal getir. Biz olaryň birine iki üzümlük bakça döretdik, hem de ol bakçalary hurma baglary bilen gurşadyk. Ol iki bakçanyň arasynda bolsa ekinçilik döretdik. İki bakça hem miwelerini getirdi. Ondan hiç zat kem noksan däldi. Ol ikisiniň arasyndan çeşme hem aktyrdyk. Onun başka da giýirdeji berýän düşebindi bardy. Ol ýoldaşy bilen jedelleşende, meniň malym mülküm seninkiden has köp. Men adam şan taýdan hem has güýçli diýdi. Şeý dip ol menlik bilen öz-özüne zulüm edip bakçasyna girdi. Ol bu bagçam hiç wagt hem harap bolar, ýok bolar edip pikir etmeýär. Kıyamet hem kopar öýdemek. Eger Perwerdigarime gaýtarylyp eltilsem, ol ýerde hökman mundan hem has gowy netije ajaýyp ýaşaýyş taparyn diýdi. Ýoldaşy onuň bilen jedelleşip, seni ilki toprakdan, soň bir damja erkeklik suwundan yaradan, soň oda seni adam keşbine canlandyran Perwerdigarine näşükür bolup, onu inkar edýärmin. Emma ol, Allah meniň Perwerdigarimdir. Men Perwerdigaryma hiç kimi şärik goşmaýaryn. Sen bagyna gireninde berekella Allah'ın isleyişi ýaly bolupdyr. Güç kowwatyny Allah mahsusdur diýmeli dälmidin? Hatta sen meni mal mülk we önelge perzent taýdan haskem pes görýän hem bolsaň şeýle diýmeldin. Perwerdigarim maňa seniň bağ bakçandan hem haýyrlysyny berer we onuň üstüne bagyny asmana ýyldyrymlar bolup tipip duran tepdeki topragy öwürer. Ya da onuň suwy yeriň düýbüne siňer, seniň bolsa onu gözläp tapmaga güýjüň ýetmez diýdi. Onuň miwesi bagçasy daş döwregi bilen gurşaldy, ýok edildi. Ol oňa eden çykdyjylaryna gynanyp iki owujuny awkalap başlady. Ol bagçalar dikaşak çöküp weýran boldy. Ol käşke Perwerdigarime hiç kimi şärik goşmadyk bolsadym diýýärdi. Oňa Allah'dan başka ne bir kömek berýän topar boldy, ne de ol öz-özüne ýardam berip bildi. Ine bu ýerde ýardam bermek we hökmürawanlyk diňe hak bolan Allah'a mahsusdur. Ol Allah sogap bermekde iň haýyrly bolandyr. Gözel netije bermekde hem has haýyrlydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara dünýä ýaşaýyşynyň şeýledigini mysal getirip aýdyp ol, bir suw misaly bolup, biz onu suwy ýagşy asmandan indirdik. Yer ösünükleri onun bilen gaçyşdy. Ahirinde bolsa yer soğurup duran çöp çalan boldy. Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Mal, mülk, perzent şu dünýä ýaşaýyşynyň bezegleridir. Baqy olan ýaxşy işler seniň Perwerdigariň huzuryna sogap sylag babatda hem has haýyrlydyr. Onuň rahmetinden umytly bolmak babatda hem has haýyrlydyr. Biz ol gün daglary ýörederiz. Yerin yalanyç halda düpdüzi bolanyny görersiň. Biz olardan birini hem goýman täzeden diýeldip mahşer meýdanynda jemläriz.
Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olar hatar edilip Perverdigarine eltilerler. Şonda olara kasam bolsun, yine siz ilki başta yaradışımız ýaly bolup bize geldiňiz. Ýöne siz hasaba çekilmeýiňiz üçin wada berilen wagtymyzy getirip bilmeriz öýtdiňiz diýler. Olaryň öňlerine amallary ýazylan kitap goýular. Şonu günäkärleriň onnaky ýazylanlardan gorkup, hay biziň halymyza bu nähili kitap, ne ownuk, ne de iri, hiç bir zady galdyrylmagan, olaryň ählisini sanapdyr diýenlerini görersiň. Şeýdip olar eden işlerini taýýar görnüşde taparlar, görerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, seniň Perwerdigaryň hiç kime zulüm etmez. Biz periştelere adama secde edin diýenimizde iblisten galan ähli perişteleri secde etdiler. Ol iblis jynlardandy. Ol Perwerdigaryň emrinden çykdy, tawin bolmady. Indi sen meni taşlap, onu we onuň zuriýatlaryny dost tutýarsyňmy? Olar siziň duşmanyňyz ahyry. Zalimler üçin günähil erbet orun çalışmadyr. Men olary, iblisi we zuriýatlaryny asmanlaryň we ýeriň yaradylışynda da, olaryň hut özleriniň yaradylışynda da güwä bolsunlar diýip şaýat tutunmadym. Men ýoldan azanlary hiç haçan hemayatkar edinmedim. Allah'ın kapırları, maňa şärik goşanlaryňyzy çağırın, diýjek güni barada oýlanın. Olar hem olary çağırarlar, emma olar hiç hil jogap berip bilmezler. Biz olaryň arasyna hoply bir dere goýandyrys. Günäkärler ody, dowzaky görenlerini özleriniň oňa zyňyljaklaryna göz ýetirerler. Olar ol ýerden gaçmakçy bolarlar, emma gaçara yer tapmazlar. Taýyk biz bu Kur'an'da insanlar üçin dürli misallary getirip gördük. Emma insan dawa jenjele iň höwesek bolan barlykdyr. Özlerine dogry ýol, hidayet gelen soň insanlaryň iman getirmegine we özleriniň Perwerdigarinden ýalkaw geçirilmek soramaklaryna päsken bolan zat näme? O zat diňe öňküleriniň başyna gelenleriň öz başlaryna hem iýinmegine ýa-da azabyň öňlerine açaçan gelmegine garaşmaklarydyr. Biz ilçileri, peygamberleri diňe buşlaýjy hem de duýduruş beriji hökmünde iýerýäris. Kapyrlar bolsa batyla, boş zatlara daýanyp hakykaty aradan aýyrmak üçin özlerine batyl ýollary bilen göreşýärler. Meniň ayatlarymy we onlara duýdurulan zatlary äskermesçilik edýärler. Perwerdigariniň aýatlary ýatdyryp, ondan ýüzüni öwürýän hem de öz eli bilen eden etmişini ýatdan çykarýan insanyň has zalim kim bolup biler? Biz olaryň ýüreklerinde örtük, perde goýduk. Kulaklaryny bolsa keretdik. Olar ona Kur'ana düşünmezler. Sen olary her näçe dogry ýola çağırsaň, olar dogry ýoly, hidayeti tapmazlar. Senin bol ýalkawly Perwerdigariň uly merhemete eýedir. Eger eden etmişleri zararly olaryň derrüw jezalaryny bermekçi bolsady, olara azaby ören tiz bererdi. Emma olara belli bir wada möhlet berildi. Indi bundan soň olar gaçyp bukulara yer tapmazlar. Ine biz bu owalaryň halkyny zalim bolandyklary zararly helak etdik. Olary helak etmek üçin öňünden belli bir wagt möhlet belläp goýdyk. Bir gezek Musa aleyhisselam ýanyna bir ýaş ýigide men tä iki deňiziň birleşýän ýerine çellik gidýänçem ýa-da uzak wagtlap ýörýänçem dinç aljak däl diýipdi. Düşündirişi tefsir kitaplarynda bu ýaş ýigidiň Yuşa ibn Nunduwy, Musa aleyhisselam peýgambere hyzmat edendigi, ondan ilim öwrenendigi aýdylýar. Olaryň ikisi iki deniziň birleşýän ýerine baranlaryna balyklaryny ýatdan çykardylar. Ol balyk denizde özüne bir ýol tutup suwa girip gitdi. Düşündirişi Musa aleyhisselam peýgamber özünden has ilmli bolan Hydyr aleyhisselamy Hydyr ata bilen duşuşmak üçin ýanynaky ýoldaşy hyzmatkar bolan ýaş ýigit bilen ýola çykypdy. Musa aleyhisselam ýanynda bir ölü balyk bardy. Ol balyk nirede janlanyp denize böküp girse, şol ýerde hem Hydyr peýgamberiň aleyhisselamyň bardygy habar berilmelidi. Emma olar gurruna gyzygyp balygyň janlanyp denize böken ýerinden bir habar galýarlar. Olar duşşuk ýerinden geçipdendinden soň Musa ýanky ýaş ýigide
Hani bizim kuşluk naharımızı getir. Doğrudan hem bu yolakçılıktan juda ýadyk diýdi. Ya şigit, gördüňmi? Ýa-ni daşyň ýanynda dinç alanymyzda ol balygy ýatdan çykaryp durun. Onuň ýatlatmagy unutduran maňa şeytandan başga hiç kim däldir. Ol balyk geň ýagdaýda deňizde öz ýolunu tutup gidipdi diýdi. Düşündürüş, ol lügüt üçin geň bolan zat balygy mucize bilen jana girmegidir. Bu mucizanyň amala aşan ýeri Hydyr peýgamberiň aleyhissalamyň duran ýeridir. Bu hadise Musa peýgamber din çalmak üçin uka gidende bolup geçen bolmaly. Musa aleyhissalam ona ine bizim gözleýän zadymyz idi hemde olar izlerine, gaýdan ýerlerine öwrüldiler. Olar özüne bizim tarafymyzdan rahmet, wahy we peýgamberlik beren bendelerimizden bir bendäni Hydyr aleyhissalamy gördüler. Biz ona öz ilmimizden bir ilim hem öwredipdik. Musa aleyhissalam ondan maňa özüňi öwredilen peýdaly zatdan ilim öwretmeň üçin sana tabyn bolaýynmy diýip sorady. Ol Hydyr hem aleyhissalam taýyk sen meniň ýanymda etjek işlerime sabır çydam edip bilmersiň. Dolu bilmeýän zadyňa nädip sabır etjek diýdi. Musa aleyhissalam Allah halasa sen meni sabır edenlerden görersiň, men seniň dininden çykmaryn diýdi. Hydyr aleyhissalam eger maňa tabyn boljak bolsaň tä sebäbini meniň özüm aýdýança menden hiç zat barada sorama diýdi. Olar ýola rawany boldular. Soň olar bir gäme mündiler. Hydyr aleyhissalam ol gäminiň aşagyny deşdi. Musa aleyhissalam ona sen näme ol gäme münjek adamlary gark etmek üçin deşdiňmi? Sen täsin iş etdiň diýdi. Hydyr aleyhissalam men sana sen meniň ýanymda etjek işlerime sabır edip bilmesiň diýmänmidim diýdi. Musa aleyhissalam hem sen unudan zadym üçin meni ýazgarma, maňa işlerimde kynçylyk döretme diýdi. Olar sana ýene ýörek gitdiler. Olaryň öňlerinden bir oglanjyk çykdy. Hydyr aleyhissalam hem onu şol ýerde öldürdi. Musa aleyhissalam hem ona sen sebäpsiz ýere bir adamy öldürdüň. Taýyk sen elbet iş etdiň diýdi. Hydyr aleyhissalam hem men sana sen meniň ýanymda etjek işlerime sabır edip bilmersiň diýmänmidim diýdi. Musa aleyhissalam hem eger mundan soň senden bir zat barada sorasam maňa ýoldaş bolma. Bu meniň senden ahyrky sorajak ötünjümdir diýdi. Olar sana ýene de ýörek gitdiler. Ahyry bir owa baryp ýetenlerine ol owanyň adamlary olary mehman almakdan ýüz öwürdiler. Şol owada ýykyljak bolup duran bir diýwar bardy. Bular onu gördüler. Hydyr aleyhissalam ol diýwary derrew gaýtadan dikellip onu gow edip oňordy. Musa aleyhissalam sen bu işiň üçin hak hem alyp bilerdiň diýdi. Hydyr aleyhissalam ona şey diýdi. Senin bu sözüň ikimiziň aramyzy açdy. Indi men sana senin sabırçıda metip bilmek zatlaryň sebäbini aýdaýyn. Meniň her ki düýbüni deşen gämim, deňizde işleýän garyp gasarlaryňkydy. Men onuň kemçilikli bolmagyny isledim. Sebäbi olaryň iýdyny, ähli bütün gämileri ýygnap, zor bilen ellerinden alyp gören bir hökümdar bardy. Meniň öldüren oglanjygym barada aýtsam, onuň ene atasynyň ikisi hem mömin adamlardy. Şonuň üçin hem onuň ene atasyna garşy gidip olara azar bermeginden we näşükürlik etmeginden gorkdyk. Özleriň perwerdigariniň onuň değeregine olara ondan has haýyrly we ene ata rehimdar perzent bermegini istedik. Dikellen ýanky diýwarym bolsa, şol şäherde 2 tane ýetim çaganyňkydy. Onuň aşagyna olara değişdi olan bir hazine bardy, gömülügidi. Olaryň atasy salih, gowa adamdy. Perwerdigariniň olara kämillik ýaşlaryna ýeten soňlar perwerdigarinden ýetin rahmet hökmüni olaryň hazinalaryna eýe bolmaklaryny istedi. Men bulary öz ykhtiyarym bilen etmedim. Diňe Allahyň tapşyryklaryny berja etdim. Ine bular seniň sabır, çydam etip bilmek zatlaryň diýip hakykatdyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senden Zulkarneyn barada sorarlar. Sen olara men size ol barada hem maglumat aýtjakdy. Taky biz ona yer ýüzünde güç kuwwat berdik. Ona gerek bolan ähli zady üçin bir sebäp, serişde ugur ýol berdik. Ol hem biziň görkeden ýolumyzdan gitdi. Ol ahyry günüň ýaşaýan ýerine barany gün göýe gara palçyň içine ýaşaýan ýaly bolup göründi. Ol ýerde bir kowma millete duş geldi. Biz ona ey Zulkarneyn, olara ya azap ber ya da olara ýaşy gatnaşyk et diýdik.
Ol ýa kowma kim zulüm etse ona ceza vereriz. Soň ol Perwerdigaryna gaýtarylyp eltiler. Allah ona elkenç azap berer. Kim iman getirip ýaxşy işleri eden bolsa, ona ýaxşy syrak bardyr. Ona işimiziň ansadyny aýdarys diýdi. Soň ýene ýola düşdi. Ol ahir günüň dogýan ýerine baranda ony güni bir kowmyň üstüne dogýan halda gördü. Biz olara günden goramaklar üçin bir örtki bermendik. Şerilikde biz ol baradaky ähli zatdan habardardyk. Soň ol ýene ýola düşdi. Ahir iki benniň dagyň arasyna ýetende ol iki benniň öňüne gepe düşmez bir kowma duş geldi. Olar ey Zulkarnayn, bu ýerde Yäcüc Mäcüc kowmy bozgaklyk edýärler. Biz sana hak төлesek, biz bilen olaryň arasynda bent diýwar gurup bermezmiň diýdiler. Zulkarnayn, Perwerdigarymyň maňa bagaş eden nygmatlary siziň berjek zatlaryňyzdan has haýyrlydyr. Siz maňa mal mülk bilen däl, adam güýji bilen kömek edin. Neşonny men siz bilen olaryň arasynda bent çekeýin. Siz maňa demir böleklerini getiriň diýdi. İki taýaň arasy demir bölekleri bilen doldurylyp deňleşende körüklere demurun diýdi. Ahiri ol demir böleklerini oda öwrenine barın, getirin onun üstüne ergin mis dökeyin diýdi. Şonda Yäcüc Mäcüc ne ol bendi aşyp bildiler, ne de deşip bildiler. Zulkarnayn bu Perwerdigaryň tarapyndan bir rahmetdir. Perwerdigaryň wada beren wagty gelende kıyamet kopanda onu yer bilen ýeksan eder. Perwerdigaryň wadasy hakdyr diýdi. Ol gün olary biri-birleri bilen gatym garym etip goýduk. Sur çalnanda olaryň ählisini bir ýere jemledik. Ol gün kapyrlara dowzaky görkezip yüzbe-yüz ederiz. Olaryň gözleriniň alnynda meni zikir etmäge päskel bolýan perde bardy. Olar meniň pent nesihatlaryma hem gulak asmagy başarmadylar. Kapyrlar menden özgeleri bendelerimi dost tutarny pikir edýärlermi? Taky biz dowzak kapyrlar üçin düşerge edip taýynladyk. Ey Muhammed, aýt, size eden işlerinden iň köp ziyan çekjekleri habar bereýinmi? Olar ýaxşy iş edendiris diýip pikir edýän, emma edýän işleriniň hakka laýyk dälligi üçin kabul edilmedik adamlardyr. Olar dünýä ýaşaýyşynda çeken zähmetleri biderek bolanlardyr. Ine olar Perwerdigaryň aýatlaryny hemde ona duşmagy inkar edýän, şeýdibem amallary biderek bolan kişilerdir. Kıyamet günü olar üçin amallaryny ölçeýän terezi hem gurmarız. Ýagny olaryň hiç şeýle gadar gymmaty bolmaz. Kapyr bolandyklary hemde aýatlaryny we peýgamberimi maskarlandyklary, äskermetçilik edendikleri sebäpli olaryň jezalary şol dowzakdyr. İman getirip ýaxşy işler eden kişilere ýurt, menzil hökmünde Firdevs cennetleri bardyr. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ol ýerden gitmek islemezler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, Perwerdigarynyň sözlerini ýazmak üçin deňiz siýah bolsa, ýene şonça deňizi siýah edip goşsak hem Perwerdigarynyň sözleri gutarmanka deňiz gutarar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, men hem siziň ýaly bir insan, ýöne maňa Hudaýyňyzyň ýeketek Allahdygy wahy edilýär. Kim Perwerdigaryna duşmagy umit edýän bolsa, ýaxşy sogap iş etsin. Hem de Perwerdigaryna gulluk ibadet etmekde ona hiç kimi şärik goşmasyn. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamul murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Allahümme neseleke mananda ve seleke kalben haş ve seleke men nafi ve seleke men salik ve seleke dinin kayyum ve seleke afiyete min kulli belek ve seleke temamel afiyet ve seleke devamel afiyet. Azze Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım eşkili zalimine biz zalim ekşilir benim salve Allah'ım. Zalimden uğraşsın. Bizlere hem salaman arasından çıkar, yurdumuzu parakı değil, halkımızı ağzı vireyle, düşmana karşı birlikte görüşmeyen nesiyeyle, yakın günlerde yurdumuzda koşman nesiyeyle. Allahu Ekber.
Assalamu alaykum izleýärler. Öpeni kyn bolýar maňa. Alaykum assalam baýmyran. Sizin ýurdumyz Türkmenistandan habaryň barmy? Hani sizin müşterileriniz ýokmy? Näme okuýan? Kur'an okuyanlar, Kur'an okuyanlardan cevap verip bilemekde size. Yani, Nurhan bareken. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. O ezilleşler, mahkum ablacığım, ne ehlisiniz, kovmusunuz, sağlamanı tüyünüz.